Sen dam dam men bolsa makarena. Indiki hepde diýýän ýüwürjijigim öýlenýär. Bilýärmiň haýsy ýüwürjimdigini? Seň körpejigiň öýlenýär. Gudaçylyga-da özüm gitdim. Şoň toýunda bir eçilip-seçilip, bir tans edip, bir hezil edeli. O geçen saparky toýda-da gyrada ojagyň ýanynda aýlanyp ýörsüň. Indi şoň ýaly etme, bormy? Uly il bar-a özüniň adamsy bilen bile tans etýär, men bolsa ýekeje özüm. Muny hor çekip otyr-a özem gözem açyk. Şuň ýaly adamyň bolsa başga zat gerek däl-ä. Men saňa durmuşa çykamda seňa tansyňa aşyk bolup geldim-ä seň. Mak makarena. Eee makarena. Berekella dostum senin berekella, berekella komşu senin berekella, aýaňky ýagşy senin berekella, eee berekella. Eee jan dogan gerek däl tansyňam gerekkä makarenaňam gerekkä makaronnaňam gerekkä toba daş edewerde sen mallaň bilen boluber toba toba masgarala gyz daş edewerde. Berekella, durmuşa düşünýän ekeniň gelin sen. Awçy awçynyň gözünden tanar Makarena aýdymyň göwnüňize ýarar Sende ýekserek barysam heläk Durşuna talant kän sene fana. Halypa şeýdip otur. Şeýdip durup. Bildirýän ýeri ýok da. Daway. Gürrüň ber bolsa. Indiki hepde diýýän ýüwürjijigim öýlenýär. Bilýärmiň haýsy ýüwürjemdigini? Seň körpejigiň öýlenýär. Gudaçylyga-da özüm gitdim. Şoň toýunda bir eçilip-seçilip, bir tans edip, bir hezil edeli. O geçen saparky toýda-da gyrada ojagyň ýanynda aýlanyp ýörsüň. Indi şoň ýaly etme, bormy? Uly il bar-a özüniň adamsy bilen bile tans edýär. Men o-da ýekeje özüm. Adamym ýok ýaly, ýeke özüm tans edip ýörün. Meň ýanymda bol, bormy? A bor-a diýýäň onsoň aýdanymy etmersiň-dä şo ýerde. Ýok, bor diýme, bor diýme, naborot bor diýme. Sözüň çykanlaryny burnuň korup duruň. Diňlemän dur şeýtip. Bor diýme, bor diýme, diňleme. Daway, hojana aýdyň. Indiki hepde ýüwürjijigim öýlenýär. Körpe ony uklap otyr-da. Eşdi, waý Allajan. Uklap otyr diýme, diňläň oňum-da meni. Daway gidiber. Indiki hepde ýüwürjijigim toý etýär, öýlenýär. Öňümizdäki hepde ýüwürjijigim öýlenýär. Habaryň bar dämi? Ok, haýsy, haýsynyň öýlenýänini bilýärmiň? Körpämiz öýlenýär, körpe ýüwürjijigim öýlenýär. A geçen sapar toýda-da ýanymda tans etmediň, uly iliň adamsy tans etdi. Sen gazan ojagyň ýanynda aýlanyp ýörsüň. Jan dogan şu toýda bir ikimiz bileje tans edeli-ä. Eşitýäň dämi ýa ýöne şeýdip otyrmyň? Asyl meni tansyňa aşyk. Asyl. Maňa seret asyl men seň tansyňa aşyk bolup geldim-ä. Tans edip bulaýynmy seni? Hoja, goýawer jan dogan meni masgara etjek ekeniň. Goý tansyňam gerekkä jan dogan, makarenaňam gerekkä, makaronnaňam gerekkä. Gowsy sen al. Ojak gaýtjak häzir. Gyza geler müň kişi. Hoja, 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 döw. Şu gözüň keçe gaçan pampa şondan ýatdan çykar daway. Aý, bu-da diýip getiren ýeriň bar, bilen bar-a seniň. Aýtýan-a daýymyň gül ýaly gyzy bar, şony aljakdym. Sen meni ýol gurduryp getirdiň şu taýa. Daýyň gyzynyň nämesi artykmaçmyş? Hä? Nämesi? Nämesi artykmaç Gül ýaljak daýynyň? gyz. Gül ýaly. Oý, şol häsiýetini bir halanok daýynyň gyzy. Ana, daýzaň gyzy alanyňa mün-ha, otur ýanynda. Gül ýaly. Gül ýaly. Dursana seňki näme aý öýde-de şoň ýaly-la. Aşyr bir tarapyndan gürledenek bu otur gürlejek. Eline geýen köýnegi näme aý bu? A? Bu näme köýnek ol? Türkmen köýnekmi şol? Reňki dagy nähili oň? Türkmen Näme işiň bar, zady bilen näme işiň? Ýaşyl bor ine şular ýaly owadan reňk. Ine gök bor, owadan gyzyl bor. Sap-sary bir zat geýip alypdyr. Dawaý weý. Şu köçede göremde halamokdym-a şu şu gelni men. Men özümi öldürmeli. Sen dagy öňüňe düşüp gelip diýsene. Gözi dagam bar-a bir pampasa. Keçe gaçan pampasa. Gözüň öňünde halamok. Sen getirdiň. Gelip geçdi. Gülşatja.